Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşlygy baqy tarap ýurumyzdaky hem täderler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdaşys. Şuň hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Demirgazyk ykdysady hyzmat aşgynça halkara forumuny sanly ulgam arkaly çykyş etdi. Demirgazyk ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça halkara forumunyň barşyna Koreýa Respublikasynyň prezidenti foruma gatnaşýan döwlet başçylaryna we beýleklere tüýt direkden hoşallyk bildirdi. Hemde bu forumuň ähmiýetini aýratyn bellädi. Şeýle hem ol gatnaşyklary munun meýlek göstermekde, şunyň ýaly şäherlerde ýygyderli gatnaşmagyň tewtin ýurtlar üçin üren möhüm bolup durýanyna ünsçekdi. Çünki munun özi foruma gatnaşy ýurtlaryň öýdara gatnaşyklaryna ykdysady gurlaryň ileri tutulmagy bilen birlikde bu ýurda hyzmatdaşyň hasy berkidilmegine ýardam berjekdigini anan bildirdi. Sebäbi Demirgazyk ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça halkara forumuna gatnaşýan döwletleriň eýleýän çäkleri giň gurşugy öz içine alýar diýip Koreýa Respublikasynyň prezidenti aýtdy. Demirgazyk ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça halkara forumunyň barşyna hormatly prezidentimiz sany ulgam arkaly çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Onun ağır hazreti Koreya Respublikasynyň prezidenti hormatly Janab Moon Jae-in hormatly foruma gatnaşdy. Eli kölendi. Ormaçylar ultluk sözi bilen ýüzlenmäge döredilen mümkinçiligi üçin minnetdarlyk bildirmek isleýän hemde döwmedik ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça halkara forumuna gatnaşyjylaryň hem eksterne üstünlükli hem işlemegi arzulaydı. Näme Türkmenistan bir hem foruma Ýewraziýada ykdysady hyzmatdaşyň strategik uğurlaryny aral maslahatdaşma we hem ösdürmek üçin möhüm hem halkara bünyady hökmüne teredýär. Koreýa Respublikasynyň üstünlükli öýdara berkitlik tarapdan we hem köp tarapdan ykdysady hyzmatdaşymy hem dowam hökmüne garaýar. Näme Ýewraziýada ösüşen ýagdaýlaryna işen gatnaşyjy bolmak bilen Türkmenistan hem durnukly ösüşüň maksatlaryna ýetmek boýunça hem taýarlarlaryny birleşdirmek hem gönükdiren netijeli garaýşlar hem başlanmaçlar hem gollaýar. Hem şonunla bagly biz Ýewraziýa kontinentinde durnukly hem ösüşüň maksatnamalaryny hem strategiýalaryny emele getirmekde we hem amala aşyrmakda köp meňdeşligi görýär. Munyň ogy Koreýa Respublikasynyň täze Demirgazyk fiýadaty bilen hem Türkmenistanyň büyük ýüpek ýoluny dikertmek hem strategik boýunça başlanmaçlarynyň düýp hem mazmunundan ibaretdir. Bu iki maksatnama hem üçüncülük ulgamlaryny ýagny ýaşlym ykdysadyny ösdürmek, energetika, ulug, ekologiýa howpsuzlygy, ykdysadyny sany ulgamy geçirmek ýaly o hem beýleki uğurlarda toplanmaň hem çäherler içine alýar. Häzir hem döwrüň hakykaty pandemiýa garşy hem bilelikde görüşmek hem de onuň ýaramaz sebäpli ýüze çykýan ýaramaz hem durmuş ykdysady insanlary netijelerini azaltmak wezipesini öňe çykarýar. Näme gynansak da ählumumy howpyň öňünde durun dünýä bileşigi bir wehme öz wagtynda netijeleme görüşüp bilmeýänlerini bellemek gerek. Bizne dünýäniň ähli döwletleriň aň bilim, maddi, mali we beýlik terişlerini birleşdirmek bir hem çökkünli ýa-da üstünlükli hem ýeň geçmeň ýeketäk hem usuly doňa ananýar. Koronavirus meselesini siýasatlaşdyrmakdan hem de onu hem döwletlere gatnaşyklaryna hem täzir edişem gural hökmüne ulanmakdan hem doly ýüzüňiň hem zerurdygyny düşünýär. Näme? Türkmenistan hem Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde bu urda halkara hyzmatdaşlygyny işçileştirmek boýunça olar hem beýan eden başlanmaçlaryny
anıklaştırdı. Yani bir hudutanla bütün dünya sağlığı uğraş kuramasının hovanlarlığına koronavirüsün TV'ye gelip çıkışını öğrenmek koyunca ulağımlayın gelişme şeyleme koronavirüs yok olunun dörüdüyen keterlerini becermek öğrenmek soruların üstüne maksadı unutturan işlerim alıp barmağı teklif ediyor. Bu böyle ki halkara başlanışlarını sürmek için biz hem de iki taraflı esası değişim, taslamalar, amalar, aşılmalar, öyle üns veriyor. Türkmenistan sağlığı uğrayış, yaşıl, ötüş, ağlık, hopsuluk ve belki olurdu. Koreya Respublikası olan alıp barayan çok yıllık neticeler hizmetleşimde yok hem baha veriyor. Boğdu. Koreya Respublikası'nın teyze dimralık siyasetinin hem düzüm hem böyle bolup duruyor. Yani umuman bize alınmayan, köp talep eden bu doktorda taslamaları durmuşa geçirmekte, bilelikte istemek için ulu hemen mümkünçülükle bardağını görüyor. Hormatlı forma katnaşıcılar. Bulaşımlıklarım kurulmanın baş asambleyasının Türkmenistan başlanıcı oyuncu halkara parakasızlık o anlaşmak yeni deyip ağlanıdan 2021 yılı hem tamamen var ya. Yani bir hem başlanıcının esasında dünya hem birleşimin ünsünün dünya medeniyetini bu hem hormat koymak katnaşıklarını puktulundurmanın zerurduğunu çekmek istileri duruyor. Devletler katnaşıklarına her dövrde yüze çıkan anlaşmanın yeterlik değerlerini aradan hem ayırmalı göz önüne tutuyor. Yani bir umumi adamlar meselesini çözmek, yani tarihi, medeni ve bilim katnaşıklarının üstünden insan hem ara katnaşıklarını hem gengeltmeye de yardım verir. Bu olsa teyze demirgazlık siyasetinin bir mühim düzümlerinden bir yeridir. Yani şunlarla bağlı. İnsan firar ulan birlikteki tağlarları talep eden uğur deyip hem hasap ediyor. Bu uğurdan hem ulayıp mümkünçülükleri olan Türkmenistan hem Koreya Respublikası yakın vakitte teyze birlikteki tasarmalar amallar aşılmaya hem girişip bilirler deyip hem fikir ediyor. Bu olsa teyze demirgazlık hem siyasetine amallar aşılmakta hem mümkün koşun bollar. Sözümün sonunda men ähli hem katnaşıcılara yendirgedek hem kutluğa söyler bilen yüzlenýär hem de bir formun çäklerini üstünlükle hem işlemegi arzu edýär. Üns beren üçin sağ olun. Hormat prezidentimize netijeli çıkışı hem de döwrüň möhüm wezipeleriniň çözüdüni işläp taýýarlamak boýunça umumy tagallarlara birleşdirmek işine eýleýän oňun ýörelgesi üçin tüýs ýürekden hoşarlyk bildirildi. Şugun hormat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri Mikhail Çingizoğlu Jabbarow kabul etdi. Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýet ministri wagt tap kabul edeni üçin hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimize Prezident Ilham Aliýewiň behirli salamny we tutuş doganlyk türkmen halkyna rawaçlyk hem de umum behfitlere laýyk gelýän iki taraplyň gatnaşyklaryň mundan meýlekde pugturandyrylmagy baradaky arzuwlaryny ýetirdi. Bellenşýäli biziň ýurtlarymyzda gadymdan bäri dostlukly, hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklary birleşdirýär. Munyň özi iki halkyň asyrlaryň dowamyny kemale gelen taryhy, medeni we ruhy umumlygy bilen şertlendirilendir. Häzirki döwürde türkmen Azerbaýjan gatnaşyklary hil taýdan tede many mazmuny eýe bolýar.
Hormat prezidentime de dostlukly ýurduň ýokary derejeli ýol başlaryna hemde halkyna iň gowy arzuwlaryny aýdyp, öýüdiniň ýakyn goňşulary bilen hoşnýetli gatnaşyklara hem işe sarpa goýan Türkmenistanyň Azerbaýjan bilen iki döwletiň halklarynyň awadançylygyny beýikletine diň hukuklyk we öýdary beýikletlik esasyna ulak möhletli hyzmatdaşlygy öýsürmek ugruna agrarlydygyny bellädi. Mihman Azerbaýjanyň iki goňşy ýurduň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygy öýsürmäge ägip tüle ähmet berýänini bellädi. Şonunla baglanykda iki ýurduň prezidentläriniň maksatlary ýetmek hemde döwletara gatnaşyklaryny pugtlandyrmak wezipelerini çözmek üçin zerur bolan esasy düredýänligi bellendi. Duşun barşynda ýokary derejede gadamdan alalaşyklary durumşa geçirmek babatda iki taraplaryň öýdary gatnaşyklary meselelerini ileri turýan uglary boýunça pikir alşyly. Şonuň bilen baglanykda ähli uglary boýunça hyzmatdaşlyk öýsürmek üçin uly kuwatyň bardygy bellendi. İki taraplaryň hemde köp taraplaryň görnüşde awraýly halkara guramalarynyň we düzümleriniň çäklerini üstünlikli guralýan döwletara gatnaşyklaryny öýsürmegiň ýokary depkinine aýratyn ünserli. Hormat prezidentimiz hemde mihman, siyasi, sewda iqtisady, ulug kommunikasiýa, almatýan kemedeni insanperwer we beýlik ulgamlarda döwletara gatnaşyklarynyň strategik ýatyny belläp, dürli gurlarda gatnaşyklary öýsürmek boýunça utgoşdurjy idare hökümine, iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Azerbaýjan hökümetary toparynyň ornuny güýçlendirmegiň wajypdygyny bellediler. Şonuň bilen baglanykda öýdary maýy goýumlarynyň netijeli hyzmatdaşlygy ýeňiltmeginiň möhüm şertleriniň biri bolup durýanyny bellendi. Şeýlekem telekeçilik işi forumlary guramak üçin amatly ykdysady, mali we hukuk şertleriniň mundan meýlekde döredilmeginiň wajypdygy bellendi. Olar iki ýurduň işi urtopalarynyň arasyndaky gatnaşyklary pugtlandyrmaga ýardam eder. Duşun barşynda iki goňşy döwletiň çäk taýdan ýerleşýäniň ýük taşymagyň amatly gur ýer we deňiz ýollaryny, olaryň halkara ulug düzümine goşulmagyny üpçün edýän ykdymary ulug üssaşyl geçirgelerini döretmek boýunça taslamalary durumşa geçirmekde tagallalary netijeli birleşdirmek üçin oňoýly şertler döredýänligine ünserli. Şoňla baglykda mihman Türkmen lideriniň bu ýolgamdaky dürejikli başlangyçlarynyň wajypdygyny hemde uly ähmetini belledi. Mihmanyň belleşýäli Türkmenistanyň prezidentiniň Azerbaýjana bolan taparynyň barşynda gadandan alalyşyklaryň ulug logistika gatnaşyklarynyň mundan meýlekde öýsürmegine kuwatly itergi berdi. Şoňla baglykda biziň ýurtlarymyzyň öýleriniň döwrewap düzümini netijeli ulanmak bilen dürli döwletlere üssaşyl hyzmatlary hüdürleýänlikleri aýdyldy. Munun öýdi sewtary gatnaşyklaryň we iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny pugtlandyrylmagyna ýardam edýär. Şu mesele boýunça pikir alşmalaryň çäklerini hormat prezidentimiz bir näçe oňun teklipleri beýan etdi. Energetik ulgamy ara alyp maslahatlaşylan esasy meseleleriň biri boldy. Bu ulgam Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň milli ykdysadyetleri üçin strategik häsiýet eder. Hormat prezidentimiz hemde mihman, neftin we gazyň uly ýataklaryna eýe bolan döwletleriň ikisiniň hem bu ýolgamy öýsürmäge aýratyn üns berýänliklerini belläp, diň hukuklyk hemde öýdary beýikletlik görevlerine esaslanýan diýip bolan hyzmatdaşlygy öýsürmegiň möhümdigini aýtdylar. Duşun ahyrynda döwletara gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ulak möhletleýin we netijelik esasynda pugtlandyryljakdygyna, täze many mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna anan bildirildi. Duşukdan soň mihman habarçamada şeýle görünmerdi. Türkmenistanyň bolmak hemde ýurduň ykdysadyetinde we paýtagtyň binagarlyk keşfinde bolup geçýän özgörşükleri görmek hemişe ýakymlydyr. Bir de Azerbaýjanyň iki doganlyk döwletiň arasyndaky ykdysady gatnaşyklary mundan meýlekde öýsürmäge we pugtlandyrmaga uly ähmet berýär. Şonuň bilen baglykda biziň döwletlerimiziň başçylarynyň görkezmeleri we maslahatlary biziň öňümizde goýulan wezipeleri çözmekde aýdyň netijeleri gazanmak üçin zerur bolan esas berýär. Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentiniň Azerbaýjana bolan soňky taparynyň barşynda ulug logistika gatnaşyklaryny mundan meýlekde öýsürmäge uly itergi berilenligini aýratyn bellemek isleýän. Türkmen tarapam, Azerbaýjan tarapam öýleriniň döwrewap düzümlerinden netijeli peýdaranyp, dürli ýurtlary üssaşyl hyzmatlaryny ködürleýärler. Munun özü bolsa, sewtary gatnaşyklaryny hemde biziň iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny pugtlandyrmaga talamly goşunt goşýar. Duşun barşynda hormatly prezident bu wagtda gymmatly maslahatlar berdi. Biz olar wagtda türkmen kärdeşlerimiz bilen işler. Umuman bu iş taparynyň biziň sewda ykdysady gatnaşyklarymyzy pugtlandyrmaga talamly goşunt goşmagyna umyt edýän. Munun öýdi biziň halklarymyzyň we ýurtlarymyzyň arasyndaky bar bolan hemde biziň liderlerimiziň şahsy gatnaşyklaryna esaslanýan hoşnýetli goňşulyk, doganlyk, dostluk, köpazarlyk gatnaşyklary doly alaýyk gelýär. Sag bolun. Türkmenbaşydaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplamyny täze önümden öňürlüp başlanmagy bu kärhana boýunça hormatly prezident öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli amala aşyrylýanyny äşkär edýär.
Yurdumda daşarkı bazarlardan ýetirleýän haritlaryň orun tutýan önümleri halkary ürünlerine laýyk gelýär. Yanğaç energetika toplumynyň ýurdumdaň milli ýasaýatyny ösürmegi ileri sürýän urunyny birdigini belemek bilen hormatly prezident we burada işleri halkary talaplarına laýykly amala aşyrmagyny taýýar. Neft gaýsynatynyň kuwwatyny netijeli ulanmak amala aşyrýan düýpli ödöpniň esasy urgurturýar. Kenari hatyna şäherin neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny dünýä derejesindäki talaplara laýykly öňürleýän önümden hataryny awtolar üçin niýetlenen ýarym sintetik çalgy ýağlary, gemler üçin niýetlenen ýanğaç azyk sal gurýş senat önümlerini gaplamak hem belegi işler üçin niýetlenen alüminium çaýlan polipropilen örtügi bar. Häzirki wagtda çalgy ýağlarynyň türkmeni oýly Advance 5 we 40 görnüşiniň altyzy, türkmeni oýly Premium 5 we 40 görnüşiniň bolsa 400 tonna çelimi möçürlerini tapgyrlaýyny öňürmek hem içeriki daşarky bazarlara hödürlemek meýleşdirilýär. Häzir Türkmenistan energiýa serişlerini öňürmek hem daşary döwletlere iýermekden şäklenmän, eýsem dünýä bazarlaryna uly islega eýe bolan önümliň eksportyny ýyl saýyn artdyrýar. Polipropilen örtüginiň täze görnüşi alyjylaryň islegine görä dürli ölçekde kesilip, taýýar harit hökmüne sarp ejeri urdurýar. Hormatly prezident bilen öňden görjükli syýasy netijesinde ýurdumyň energetika strategiýasyny üstünlik durmuşa çykmak ýoluna köp hurly işler amala aşyrylýar. Garaşly diýarmyda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna laýykly ýurdumyň senat kärhanalarynyň şol sanyna türkmen başydaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň öňüne de belent wezipler goýuly. Bu wezipleri üstünlik durmuşa çykmak, şeýle-de täze tehnologik ýetgallary gurmak, abat saklamak we bökdünçli işletmek möhüm bolýar. Täze önümçiliň ýoly goýulmak hem eksport edilmegi hormatly prezident bilen neft gaýtadan işleýän produkty öňürleýän önümliň görnüşlerini köpeltmek, olaryň eksport edilýän urluny giňeltmek boýunça öňde goýulan wezipleriniň amala aşyrmagyny ören ähmiýetlidir. Ýurdumyzda daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen şol sanyna neft hime pudugynaky hyzmatdaşlykda durmuşa çylýan maýa goýum tasamaları diňe bir içerki bähliklere däl, eýsem ählimumy awadançylaryň maksatlaryna da dogry laýyk gelýän netijeli gatnaşyklary ösürmäge ýardym edýär. Ýurdumdaň neft gaýt pudugynyň önümçiliklerini döwrüp enjamlaşdyrmak bilen innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, bäýse şu köpü önümliň möçürlerini hem görnüşlerini hatam artdyrmak ören peýdaradyr. Netijede ekologiýa taýdan arasy önümçilik urgamyny döretmek hemme taraplaryň bähwetidir. Giň görnüşli neft hemme önümlerini öňürleýän döwrüp düzmegi alma esasanýan önümçilikleri döretmek esasy uğurluň biri bolup durýar. Burada belenen meýilnamalaryň amala aşyrmak sebäpleri senat taýdan ösürmek, milli ýasaýatymyzda köp taraply ösürmek diýiplerini güýçlendirmäge mümkinçilik berer. Bularyň ählisi watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň putulanmagyny, halkymyzyň awadançylygynyň ýokurlanmagyna hyzmat eder. Ahir vilayet häkiminiň guramagyna Bagdaýhan etrawyna dünýä ürünlerine laýyk gelýän täze döwrüp dokma toplumynyň açylyp ulanylmagy berilme münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Işin häýeti beslenen maslahat ösüşlerimiziň öz bolşy beýanly urly. Matlagatda çykyş edenler hormatly arkadaşymyzyň başçylygyna berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bide wady bilen ötüşleň täze belentliklerini tarap namly öňe barýan döwrüne ýedi watanymyzyň garaşlygynyň şany 30 ýyllygnyň bellenlen Türkmenistan parahaçylygyň we inançmaň watan şygarasyna geçen şu ýylda ýurdumyzyň çar günjüne dünýä öňlerine laýyklykda gurulyp ulanmagy berilen durmuş, medeni we önümçilik maksatly diýetgalaryň sanynyň barha köpelýändigini gowunç bilen aýtdylar. Hoşallyk matlagadyna bellenşi ýaly hormatly arkadaşymyzyň Ahal welaýatynyň Bagdaýhan etrawyny hut özüniň şağa adamyny goýup, täze döwrüp dokma toplumyny açyp bermegi, milli ykdysadyýetimiziň geljegi uly bolan eksport ugurly pudoklarynyň ýokary tehnologiýaly kärhanalary ýurdumyzyň ykdysady kuwwatynyň hemde dünýä beleleşigi bilen utgoşukly gatnaşyklar ulgamyna işin goşulýanynyň aýdyň suwutnamasydyr. Çykyş edenler gaýtadan işleýän senatyň täze detgalarynyň ulanmagy berilmegi, dokma pudogynyň öňde goýan belent maksatlaryny durmuşa geçirmek, onu ötüşüň täze belentliklerini çykarmak ýokary hil görkejilerine laýyk gelýän ýokary hilli, bähleşge ukyply önümleri köpeltmek hasabyna alýan girdäýjileri artdyrmak uğruna nowatak möhüm ädime öwürlendigini uly buýdan sülen bellediler. Maslahatda edilen çykyşlaryň dowamynda ýurdumyzda adam hakda aladany ähli zatdan ileri tutýan Mehriban arkadaşymyza alkyş dölleri beýan edildi. Soňra bu maslahat welaýatyň sunudy saatlarynyň şowgunly aýdym saatlary bilen dowam etdi. Şeýle maslahat Bagdaýhan etrawynyň çägini gurulan Bagdaýhan dokma toplumyna da geçirildi. Maslahada bu dokma toplumynyň hünärmenleri, işgärleri, şeýle-de deputatlar we Bagdaýhan etrawynyň jemgyçilik guramalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Maslahada gatnaşanlar döwrüp diýetgany öz ýaşaýan etraplaryna gurdurup ulanmagy berenligi üçin hormatly prezidentimize alkyş döllerini beýan etdiler.
Ulu we kommunikasiya ulgamyny hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça Türkmen özbek online ýepeşgär açyrly. Ulu ulgamyny halkara hyzmatdaşlygynyň potolanylmagy hormatly prezident tarapyndan aýdydarly durmuşa geçirilýän Türkmenistanyň ykdysady syýasatynyň esasy uğurlarynyň biridir. Türkmenistanyň Özbekistanyň değişli edaralaryň hünärmerleriniň gatnaşmagyna geçirilen gepleşikleri işen häsiýet mahsus boldy. Häzirki döwürde iki ýurdun liderleriniň değişli uğurda gatnaşyklary ötürmek boýunça öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirilmegi ören möhüm bolup durýar. Şunukly nazardan değişli meseleleriň ara alınıp maslahatlaşylmagy online gepleşiklerini esasy uğra urly. Döwlet-ara sowda, ykdysady we meden insanperwer gatnaşyklaryň ötürilmegine aýratyn möhüm orny eýleýän bu ulgamda hyzmatdaşlygyň işeňleşdirilmegi giň halkara gollawyna eýe bolan milli liderimiziň oňyn başlangyçlaryň durmuşa geçirilmegine gönükdirilendir. Ma'lum bolýarly hormatly prezidentimiziň pandemiýa şertlerini ötüp gelýän ýurtlaryň ilkinji nowatda dünýä ummanyna gönç halgat bolmadyk döwletleriň aýratyn goragsyzlygyna üns çekmek bilen bogurda amal aşyran işleri halkara jemgyçiliginiň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Muňa Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy tarapyndan kabul edilen degişli kararnamalar hem aýdyň şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň geografik taýdan amatly ýerleşmegi onuň Ýewraziýanyň ören möhüm uly ustaşar şatyry hökmündäki barha artýan ornuny şertlendirýär. Milli ykdysadyýetimiziň okguly ösüş tepkileri, köpogurly işler, geografik taýdan amatly ýerleşmegi Türkmenistan dünýä ýük gatnawlar işegurlygy üçin öňe çekije edýär. Beýik Pök ýoluny dikeltmek boýunça Türkmenistanda durmuşa geçirilen tatlamalar halar hefsiniň hemde merkezade döwletleriň dünýä hojalyk gatnaşyklarynyň üstünlikli goşulmagyna ýardym edip, howa, demir ýol, deňiz, awtomobil we multimodal ýük gatnawlary ulgamynda halkara hyzmatdaşlygyny geňitmek üçin täze mümkinçilikler açýar. Hormatly prezident bilen gollu himayatlerinden ruhlanýan telekeçilemede ýurdumyzda azyk bolçulugyny çötmäge münasip goşant goşýarlar. Olaň işleri döwrüň talaplaryna laýykda amal aşyrylýar. Ýurdumyzda azyk bolçulugyny üpçün etmäge, täze iş orunlaryny döretmäge, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň orun tutýan we eksport uğurly önümleri öňürmek arkaly milli ykdysadyýetimiziň ösüşine münasip goşant toşmak üçin ihlasly işleýärler. Hormatly prezidentimiziň karary bilen bölünip berilen ýerde gurulyp ulanşa berilen Gökdep etrawynyň Azgan Taýhan birleşiginiň çägindäki döwrewap goşçuluk toplumyna bugün innowasion tehnologiýalaryň kömegi bilen broýler jüýjeler ýededilip, ekologiýa taýdan arasy guş eti öňürilýär. Döwrewap goşçuluk toplumy doganay harit nişany bilen halkymyz üçin ören peýdaly we islegli önüm bolan guş etini el ýeterli bahadan hödürläp, ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmäge münasip goşant goşup gelýär. Goşçuluk toplumy bir tapgyrda 135.000 jüýjäni ýetmäge, bir ýylyň dowamyna 720 tonnadan gowrak guş etini öndürmäge niýetlenendir. Bu ýerde edara binasy her biri 15.000 jüýje saklamaga niýetlenilen towuk ketekleň 9-sy, ýöretli kesimhana, ammarlaň 2-si, hojalyk desgasy, suw howdanlary, suw bekedi we beýleki kömekçi desgalar ýerleşýär. Towuk etine haritlik häsiýetini bermek üçin niýetlenen gaplamy bölme bar. Toplum ullugy boýunça da injamlaşdyrylyşı boýunça da dünýä ularyna dolu kybap gelýär. Önümhanyň ähli jaýlaryny arasaçylyk gadalary dolu berjaý edilýär. Kuşları iýmitlendirmek awtomatlaşdyrylan görnüşde amal aşyrylýar. Tehnologiýalar işde ýüze çykýan kemçilikleri derrew habar berýär. Toplumyň hünärmenleri olary aradan aýyrmak üçin derrew çäreler görýärler. Bu ýerde jüýjeleň haritlik agramyny çalt ötüp ýetişmekler üçin towuk keteklerini oňoýly mikroklimat üpçün edilýär. Jaýlaň howasy ýygyderli täzelenip, olarda derrew ýelylik, çyýglylyk üpçün edilýär. Kuşçuluk toplumyna ýakyn geljekde jüýje çykarmaga ýoly goýmaga taýýarlyk görülýär. Kuşçuluk toplumyna taýýarlanylýan doganay harit nişanly et önümleriniň 50 göterimi Türkmen et süýt sowda döwlet kärhanasyna tapşyrylýar. Galan bölegi bolsa paýtagtymyzdaky ýurdumyzyň vilayetlerindäki bazarlarda sowda nukatlaryna halkymyza hödürlenilýär. Häzirki wagtda kuşçuluk toplumyna jüýjeleň täze tapgyryna ýygy edilip başlandy. Olar öňümizdäki bayramçylyklara, baky bir taraplamyzyň 26 ýyllyk toýuna hemde täze ýyl bayramyna taýýar bolup, halkymyzyň toý saçaklaryny berýär. Arkada prezidentimiziň parasatly başdanlygyna garaşdy baky bir tarap watanmyzda telekeçiler üçin ören uly şertler, mümkinçilikler döredildi. Telekeçileriň kämil kanunçylyk büniýady kemal geldi. Yeňillikli sargyt ulgamy ýola goýuldy. Hususy iş ugurlary döwlet tarapyndan karşı erişdileri, uzak möhletleýin yer bölekleri bölünip berilýär we başga-da köp sany yeňillikler bar. Bulan hemmesi ýurdumyzda hususy iş ugurlugy alyp barmak üçin ören oňoýly şertler döredýär. Şeýle şertler üçin Türkmen telekeçileri mehriban arkadagymyza alkyş aýdýarlar.
Hormat almalarını orta yurdun hulaytana we paytaht Naşgabatda 18-nji noýabrda saat 20-den 19-njy noýabrda saat 20-şe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan vilayatyny ötkäpýän utgar günnordan teleskopda 94 metr kaýalarynı 16 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetini 0-5 gradyşany, günnidini 10-15 gradus, kenarya taraplaryna 5-10 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyna az kemurtgar günnordan teleskopda 94 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetini 4 gradus sowukdan 1 gradyşany maýly, günnidini 7-10 gradus maýly bolar. Mary vilayatyna az kemurtgar günnordan teleskopda 7-10 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetini 0-5 gradyşany sowuk, günnidini 6-11 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna az kemurtgar Temirad günnordan teleskopda 7-10 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetini 1-6 gradus sowuk, günnidini 6-11 gradus maýly bolar. Daşowdy vilayatyna ötkäpýän utgar günnordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetini 2-7 gradus sowuk, günnidini 2-7 gradus maýly bolar. Paytaht Naşgabatda az kemurtgar günnordan teleskopda 9-10 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetini 0-2 gradus sowuk, günnidini 9-11 gradus maýly bolar. Yurdundan şu noýabr aýynyň 19-dyna magnit hadisasynyň durnukly ýazyly bolmagyny aşyrýar. Ýedi watandaşlara göýüs pasyny günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyk taýynmagy. Şeýle hem häzirki wagtda howada tozan böreç görnüň hadadan 4 götürüm artma bilen baglanyşykly. Howa şartlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňoýsal täsirlerini öňalmak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban ýaşary bulary berip berjäýe etseňiz, ýylyň islenek pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşiňize jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk töwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär. Ähli şeňde ne bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ýaşar.